Sol Sovet hökümetinin öte katlı kapalı bolup turgan wagýada sonda da soňa garamay Tassanbek ataw, bir kızykdy okygaňyzy aýtyp berseňiz. men birinçi bolsa İslam dinden habar bolup na 5 wagt namazy okup roza tutup şu Kur'an harflerini öýrengen кезде awele çünkü namazı kabullat degen soň böyle endi na Kur'an'da endi harflerini okup başlagan kezimde sol gece tündüg namazı kabullat degen sonda tündüň ortasında turup ýoksamasdan turup 2 rekat namaz okudum. Şeýtip Allah'dan soradım. Ya Allah magan hiç kanda dini baylyk işletse kerek emes, magan osu ilimde üýretgin, men sol ilimde üýreneýin. Jene osu kulçulygyndy jasap hiç wagtda namazdy tasamaýsyn, salyk kuldaryň birine bolup da Allah näsip